30 Avgust zor bilen itirim edilmelerin pidalarynyň halkara günüdür. Birleşen Milletler Guramasynyň beýanatynda bellenişine görä adamlaryň zor bilen itirim edilmegi global problema öwrüldi we dünýäniň belli bir regiony bilen çäklenmeýär. Şeýle-de zor bilen itirim edilmeleriň jemgyýetde terror atmosferasyny ornaşdyrmak üçin ulanylmagy terek däl. Türkmenistanyň türme sistemasynda zor bilen itirim edilmeler ýurtda adam hukuklarynyň esasy meseleleriniň biri bolup durýar. Şu gün ýurtda adamdan 100den gowrak adam direksiz ýeten hasaplanylýar. Olary diri Workodyň atly halkara kampaniýasy şu gün 120 adamyň türkmen türmelerinde direksiz ýetenligini hasap aldy. Emma olaryň hakyky sanynyň has köp bolmagy çak edilýär. Zor bilen itirim edilmeleriň pidalarynyň halkara güne kampaniýanyň gatnaşyjylary Türkmenistanyň hökümetine ýüzlenip halkara kanunlaryny depeleýän bu tejribeden destine el çekmäge çagyrýarlar. Мотивом этого сегодня в Международный день жертв исчезновений мы будем требовать. Biz muny şu gün zor bilen ýitirim edilmeleriň pidalarynyň halkara güni talap edýäris. Biz muny her gün ýylyň 365 gününiň dowamında bu jinayatyň soňuna çykylýança we adalet dawaralanýança talap ederiz diýip kampaniýanyň gatnaşyjysy Demokratiýa we Adam hukuklary boýunça merkeziň müdiri Yuriy Jebladze ýörite video ýüzlenmesinde aýtdy. Türkmenistanda zor bilen ýitirim edilmeleriň pidalary daşky dünýäden doly üzgünlükde garyndaşlary, aklawçylary we halkara guramalarynyň wekilleri bilen gatnaşyk saklanýarlar. Direksiz ýetenleriň tanywyna meşhur opozisiýa wekilleri we siýasy sebäplerden ýa-da korrupsiýa bilen baglanşykly tutsak edilen öňkü ýurt resmiýleri de girýärler. Soňky 2 ýylyň dowamında uzak wagtlap direksiz ýeten hasaplanan şol adamlaryň birnäçesiniň tutsaklykda ýogalanlygy halkara jemgyýetçiligine ma'lum boldy. Bu olaryň jesetleriniň jaýlamak üçin maşgalalaryna berilmeginden soň belli boldy. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň öňkü Milli Howpsuzlyk Komitetiniň derňe bölüminiň başlygy Begmurat Otuzowyň we güç edarasynyň öňkü resmisi Allamrat Allaguliýewiň ýogalanlygy belli boldy. 2017-nji ýylda Türkmen Newet döwlet kampaniýasynyň öňkü başlygy Tapar Mehmet Weliýewiň we öňkü Milli Howpsuzlyk ministri Poran Berdiýewiň, Türkmenistanyň prezidentiniň howpsuzlyk gullugynyň öňkü başlygy Akmurat Rejepowyň, Türkmen standartlary döwlet gullugynyň öňkü başlygy Bayram Hasanowyň, döwlet herket gullugynyň öňkü başlygy general Terkeş Termeýewiň, howpsuzlyk ofiseri Wekil Durdiýewiň we polkownik Anna Durdi Anna Sehedowyň tutsaklykda ýogalanlygy belli boldy. Olaryň ählisi tutsak edilen soň uzak wagtlap daşky dünýäden doly üzgünlükde saklanypdy. Muňa garamazdan Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda zor bilen ýitirim edilmeleriň ýokdugyny ýyllar boýy gaýtalap gelýär. Bu ýagdaýda adam hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanyň hökümetine ýygdyrly halkara basyşyň edilmeginiň ähmiýetini nykdýarlar. Birleşen Milletler Guramasy Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy we Birleşen Ştatlar, Fransiýa hem Şweýçariýa ýaly dünýä ýurtlarynyň ençemesi Türkmenistanda tutsaklaryň ýitirim edilmegine we üzüne saklanmagyna ýol berilýänligine ençeme gedek aladalanma bildiripdi. Halkara jemgyýetçiligi dünýäde zor bilen ýitirim edilmeler problemasyna 2010-njy ýylda aýratyn üns berip başlady. Şonda Birleşen Milletler Guramasy ýörite rezolýusiýany kabul etdi we problema ünsü çekmek üçin 30 awgustda bellenilýän ýörite senäni esaslandyrdy.